häzir internet kän össüde agam. Onuň adamlaryň öňünden ýaman kän artistlarymyz çykýar. Öňe siziň o ýaşlykdan, kiçilikden men kiçikäm 3000'lik döwri toýa gidýärkäm toýda aýdýardyňyz da, onuň oglanlar ýatlatdy, ýazarlar diýip şey diýip ýazman neme bildim de makul bildim. Doğru. O sağ ol silap gelip bizim kameramyzyň öňüne ýedigen video studiýasynyň kamerasynyň öňüne çykyş edip bereniňe minnetdar. Sağ ol. Size de işinizde üstünlük, durmuşuňyzda agdyberlik. Sağ olun, edýän şular ýaly hazmatlaryňyza. Sağ ol, Taňry ýalkadyn. Indi seredin häzir ýanky diýişme artistler känne, onuň kim kime adamlar bulaşyk gidýär da, onuň gysgaça özüňiz barada, nirde doguluňyz, nirde okudyňyz, umuman sungat ýoluna nähil gelişiň şo barada gysgaça özüňiz. Sungat ýoluny men gaty kiçiligimden geldim. Kakam pakir men halipam. Yutarda aýdýardy bagşylar. Mene halipa, Hommat Celilov. Şular öýe gelýärdi kakamyň ýanyna dostlary. Şulara çay daşap onuň şu kiçik şu çay daşap şonun soň içinde. Şular ýalyna gysga çaýsa. O haçan doguluňyz? 1974-nji ýylda. O şu wagtky 40 ýyllyk diýerler-de. O Karadaşaýa Çolowada Büdümeyne. Okuwda adam şo taýda mektep. O. Soň ýokary kujay. Ya. Aýdym saady gurdan. Ýok. Hiç ýeli. Hemme samowuçka mı? O. Aýtur. Şon ýaly. Bir başga bir ýol görkezip kakaňyzdan başga bir eliňizden tutup bir kömek edip ne şu şeýledir, beýledir maslahat beren kimler bar? Ey. Yani bizim opsiyon var bular aýtsan kanunda var diýerlerde. Ina artist var, Juma Howusov. Daim şo men. Tory. O şon ýaly bar da iki tarap alanda da. O kakam tarapdan. Garat hemme de samowuçka gelýär. O. Näme üçin şu wagtda çenni şeýdi ulurak aýdym konsert bir zat ýazmak. Ey, men aýşo nememde de bolman. Ya taňa degişil däl röýdik edip. Ya degişilligim bilýän, elimim degmedik ýaly bara. Ömür şo da men nemere çykamak, bir studiýny ýadgylar ýeneler edem. Şo diýänne. Ay oňum nemesi bar da. Ay indi de son. Yo çykmadygymyň bir sebäbi bar da. Ay her işte var, hayır var diye. Yani şuna 7 aýdym ýazdyk. Yeni de 7 aýdymdan. Özüm öz aýdymlaryňy, aftersk aýdymlar ýazdyk şu wagt. Öň dinlenmedik aýdymlar netip bolsa. Yo iň soňky ýazanyň Ataş Halipankydyr. Onu ýazmadyk. On talkade daýman diýer. Onu ýazmadyk. Bekizän bolýar. Sağ olun. Ferhada. Minnetdar görünme ören saat. Kiçilikde şo 3000'lik döwrüňde alýadym da, şo wagtdan galypdyň. Öňe bu mat näme wagt özüninkini alypdyr. Biraz. Bizem biraz çykdyk, sizem demedik. Şo wagtda suduruňyz bilen şo başga da öňümden çykdyňdan tanamaýadym ýöne. Tanamadyk sylamady ýa. Minnetdar. Sağ ol bekim öňüňde de sağ ol. Şular ýaly bir edýän işlerine sağ olun. Adam şu dostlaňma şu ýalga kömek edip sen şey edip çıkaran Kerimcan. Kerimcan ma atam aýtdy maňa. Doğru. Ba diýip menem şomaý diýsem diýdiler da onuň näme gara benden sebäp. Şoň üçin sağ olun sunuňyňyz ýene öňe gitsin. Ýene de eýle kaýdymlaňam ýaly. Nesip bolsa. Şunam tanaýdynlar diýendiň demek. Aýny ýadygarlyk galda, galya bu zatlar, bu ömürlük zatlar da. Diňe ýazanyň galya, edeniň galya, etmesen diňe ýatlaýarlar da. O sunuňda adam bolsaň biz dinleýijilerimize özümizi baş etmeli bolýar halka. Şoň üçin sağ ol, minnetdar. Sağ ol özüňize de sağ ol. Bolýar. Keşan sağ ol.